Gara reng bolar. Hozyň daş gabygy, azergün gülü, suwun saça çalsaň, gara reng bolar. İçiň şerden sakla, gıýbatdan dili, saklamasaň, köňül gözüň zeň bolar. Her kişi kim yamanlyga kast eýler, iki dünýä öz işine kes deýler. Ýagşylyk duşmanyňy dost deýler. Gylygyň bet bolsa, işiň jeň bolar. Ýigidiň bolmasa, sözde keseri, eýmençdir, aýrylmaz, ayaktan seri. Her kimde bolmasa, iman eseri, ýüregi erimez, syýa seň bolar. Adam ogly awaradyr, asydyr. Bir söz diýseň, ýagşy äre besidir. Bilip bolmaz, hakyň dosty haýsydyr. Alkyşy köp alsaň, işiň oň bolar. Magtym goly, sözüm gysga, şerhi köp. Bilmede hiç, bilen ýanyna narhy köp. Yeriň yerden, äriň ärden parhy köp. Müşkül budur, sözleşenne deň bolar.